Türkmenistanda täze ýyl bayramyna ýarym ay galanda Aşgabatyň häkimetleri munyň bilen bagly geçiriljek dawaralara gatnaşjak, goşadurnagy içinde owadan çağalary saýlap alyp başladylar. Enatalaryň köpüsi häkimetleriň bu çärelerini çağalary kemsidip, olaryň psihiki saglygynda ömürlük ýyz galdyrjak absurd hereket häsiýetlendirýärler. Çağalary saýlanan enatalary bolsa, dawara üçin ähli eginmaşlary satyn almaly edilýändiklerini aýdyp, aşa köp çykdyjydan şikaýet edýärler. Aşgabatyň tas ähli orta mekdeplerine keçe sınıflaryň okuwçylarynyň arasyna her klassdan 4-5 sany owadan oglan gyzy saýlap alýarlar. Olar 30-njy ýa-da 31-nji dekabrda paýtagtyň baş arçasynyň öňüne prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna geçiriljek täze ýyl dawarasyna gatnaşmaly edilýärler. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji dekabrda paýtagtdan maglumat berdi. Täze ýyl dawarasyna gatnaşmaly edilen çağalar ýarym ay öňünden taýýarlyk çärelerine gatnaşmaly edilýärler. Bu döwürde çağalar her gün başarçanyň ýanyna alınıp gidilýär. Olar sowuk howada açyk meýdanda bir näçe sagatlap taýýarlyk çärelerine gatnaşdyrylýar. Çağalar ýörüýte goşulary we aýdymlary ýat tutmaly edilýär. Olaryň käbirleri tans çykyşlaryny öwrenmeli bolýar. Resmiýetiň öz sözleri bilen aýdanmyzda owadan çağalary saýlamak işiniň dowamında käbir bilim işgärleriniň çağalara ýokuş sözleri aýtmagy bilen bagly ýagdaýlar ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Käbir müdirler we olaryň ornwasarlary çağalary ellerini uzadyp, bu betnişan, sen beýlek geç, seniň burnuň uly, seniň gözüň kiçi ýaly kemsidiji sözleri ulanýarlar. Bu çağalaryň köpüsi kemsinýär, olaryň arasynda çydaman aglaýanlary hem bolýar diýip Aşgabatly molimlaryň biri anonim şertde gurrun berdi. Enatalaryň köpüsi häkimetleriň bu çärelerini çağalary kemsidip, olaryň psihiki saglygynda ömürlük ýyz galdyrýandygyny aýdýar. Şeýle-de olar muny absurd hereket häsiýetlendirip, bu çärelere nägilelik bildirýärler. Bilim resmiýetleri çağalary höweslendirip ruhlandyrmaga derek olaryň özlerine bolan ynamyny depeläp, olarda ömürlük ýara ýyz galdyrýarlar. Olar çağalary deň duşlarynyň arasynda kemsidýärler. Dip Aşgabatly ene anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Baralykda çağalary dawara üçin saýlanyp alynan enatalar hem özlerini bagtly saýmaýarlar. Olar dawara üçin ähli eginmaşlary satyn almaga mejbur edilýändiklerini aýdyp, aşa köp çykdyjydan şikaýet edýärler. Gyýylar üçin ak reňktäki keteni matadan tikilen köýnök, ak jorap, ak papak, ak don, ak ellik satyn almaly. Oglanlar üçin ak köýnök, ak jorap, ak ellik, ak jalbar, ak papak, ak köwüş we ak kemer satyn almaly. Her bir çağanyň täze ýyl libasy azyndan 2000 manatdan hem geçýär diýip Aşgabatly başga bir ene anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Käbir enatalar üýşüp mektep müdirlerine bu çykdyjylary özleriniň maşgala büdjetiniň göterip bilmejekdigini aýtdylar. Mektep müdirleri enatalary çağalaryna gow bahalaryň goýuljakdygyny we hormat haty bilen syýlalanjakdygyny aýdyp, olary köşeşdirmäge çalışdylar. Ýöne bu sözler köp enatany hasta gahar gazaba getirdi. Olar bize hormat hatyňyz gerek däl, bu çykdyjylarymyzy çağalarymyza iýdirmegimiz gowy diýdiler. Käbir enatalar çağalaryny çäreden alyp galdylar. Dip Aşgabatly ene şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Adatlyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada paýtagtyň bilim edarasyndan kommentariýa almak synançyklary oňy netije bermedi.